Berdimuhamedow kompýuteriň, telefonyň we planşetiň zyýanlary barada ilkinji gezek aç-açan çykyş etdi. Indi näme bolar? Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedow çağalaryň, yetkinjekleriň we dürli ýaşdaky adamlaryň köp wagtyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň başyna geçirýänliklerini, bu ýagdaýyň olaryň saglygyna ziýan ýetirýänligini aýtdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habar agentligi TDH habar berýär. Çarşanba günü prezident ýurdun parlamentinde deputatlar bilen duşuşdy. Häzirki döwürde kompýuter hemde maglumat ulgamlarynyň ösüşi bilen baglylykda çağalar we yetkinjekler, şeýle hem dürli ýaşdaky adamlar köp wagtyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň başyna geçirýärler. Şu sebäpli adam az hereket edýär, gihpadinamiýa ýagdaýyna galýar. Bu bolsa onun gözlerine yaramaz täsir edýär. Semredýär we saglyga başga da bir näçe ziýan ýetirýär diýip prezident kanun çykarjylaryň öňüne eden çykyşyny aýtdy. Täze tehnologiýalary derek prezident ýaşlary milli oýunlara çekmäge, olary milli medeniýeti, dili, edebiýaty we taryhy söýdürmäge çağırdy. Bu tutuş döwürlüğün ähmiýetli wezipedir diýip prezident aýtdy. Şu mesele onça beýleki döwletden tejribesi olansa, o hem zerre olanna kanunymy, milli ýurumyz laýyk gelýän kadalar giýerilse, onu hem maksady laýyk bolar diýip hasap edýär. Deyip prezident söze dowam etdi. Bu ýurtda ähli pudukda sanly ulgamlary ornaşdyrmagyň ähmiýetini gaýtalaýan prezidentiň täze tehnologiýalary garşy negativ äheňni eden ilkinji aç-açan çykyşydyr. Ýöne Türkmenistanyň halkara hukuk goraýjy guramalaryň hasabatlaryna da tasdyklanýy ýaly häkimiýetler uzak ýyllaryň dowamyna ýurtda maglumat ulgamlaryny çäklendirmek, şol sany raýatlaryň internetden we ykjam telefonlardan maglumat almak mümkinçiliklerini gysmak uğruna tagalla edip gelýär. Prezidentiň täze tehnologiýalaryň zyýanlary barada köpçüligiň öňüne eden soňky aç-açan çykyşy ýurdun bilim işgärlerine galyp berse-de okuwçylary, şeýle de saglyk pudugynyň işgärlerine döwlet edaralaryna telefon getirmegiň gadagan edilmeginiň ýaňyna gabat gelýär. Bu gadagançylyk barada Azatlyk radiosy bir aý bäri ýylyna habar berip gelýär. Ýatdasak ýanwaryň ortalaryna paýtagtyň orta mekteplerine okuwçylaryň we mugallimleriň mobil telefon getirmegi täzeden gadagan edilipdi. Munyň ýa-ni mekteplerdäki telefon gadagançylygy Balkan, Daşowut we Lebapda vilayetlerine da baryp ýetdi. Aradan 8 salym geçenden soň heni ýanwar ýaňy ortadan aganda mekteplerdäki täze telefon gadagançylygy öz miwesini berip başlady. Azatlygyň habarçysy 16-njy ýanwarda Aşgabatyň 15-nji orta mektebinde okuwçysy mektepde telefon bilen tutulan bir mugallimiň meýletin mejburi işden çykarlandygyny habar berdi. Galyp berse-de prezident deputatlaryň öňüne eden çykyşyny bu mesele boýunça beýleki döwletleriň tejribelerini öwrenip muny kadalaşdyrýan täze kanunlary çykarmagy teklip etdi. Maglumat üçin aýdylsa, mundan ozal Türkmenistanyň ýakyn hyzmatdaşlary Russiýa we Hytaý ýaly awtoritar häsiýetde dolandyrylýan ýurtlary maglumat ulgamlaryny şol sanda internet çäklendirýän dürli kanunçylyk namalaryny güýje girdipdiler. Human Rights Watch guramasy soňky hasabatyny Hytaýyň maglumat giňişligine edýän berk gözegçiligini ýiti tanqid edipdi. Prezidentiň täze tehnologiýalaryň zyýanlary barada eden aç-açan jemgyýetçilik çykyşyndan soň bir sorag öýür boýuna galýar. Bu çykyşyň başga nähili netijeleri bolar? 10-njy fevralda berilen resmi sanlara görä Hytaýda koronavirusdan ýoğulanlaryň sany 1100 adamdan aşyp 44000 adamyň kesellenligi tasdiklanypdyr. Virusyň daşary ýurtlara ýaýramagy bilen bagly aladalanmalar artýar. Türkmenistanyň häkimetleri koronavirusy resmi derejede agzamakdan we özleriniň amalaşyrýan çäreleri barada iraty habarly etmekden saklanmagyny dowam etdirýärler. Şol bir wagtda Türkmenistan Hytaý bilen howa gatnawyny ýatyrdy. Ýurtda koronavirus howpy barada çap edilen maglumatlar ilaty paýlanýar. Hytaýdan baranlar karantinde saklanýar. Azatlyk radiosyna şeýle karantin dowlaklarynyň birindäki ýagdaýy anyklamak başardy. Habarçymyzyň 10-njy fevralda ma'lum etmegine görä karantin dowlagynda saklanýanlara lukmanlar gözegçilik edýär we olara mobil telefonlaryndan peýdalanmak gadagan edilýär. Olary gününe 3 hedek naharlaýarlar, ýygyderli gyzgynyny barlaýarlar we viruslara garşy derman berýärler. Telefonlaryny ellerinden alypdyr. Olaryň internete girmezligi üçin diňe şäher telefonundan jaň etmek mümkin. Studentler öz ýakynlaryna jaň etmek üçin nowata garaşýarlar. 1-nji fevralda Hytaýdan gelenleri 17-nji fevralda öýlerine goý bermekleri mümkin diýip habarçymyz ýagdaýdan ygtybarly çeşmelerine salgylanyp habar berdi.
Türkmenistanyň häkimetleri karantiniň bardygy, onuň yerleşýän ýerlerini saklaýan adamlaryň sany we olaryň ykbaly barada habar bermeýärler. Soňky hepdelerde Hataýdan Türkmenistana baranlaryň şol sanda studentlaryň hem söwdegärleriň karantin zowluklarynda saklanýanlygy barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we garaşsyz media serişdeler habar berdi. Habarçylarymyz Hataýdan fewral aýynyň başynda baranlaryň Lebapda ýatyryň Türkmenawat şäheriniň golaýynda döredilen karantin lagerinde saklanýanlygyny, ýene bir zowlugyň Ahal welaýatynyň Duşak owasynda döredilip, bu ýerde ýanwaryň aýagynda baranlaryň saklanýanlygyny anykladylar. 10-njy fevralda mardaky habarçymyz bu welaýatda Hataýdan baran adamlara öz öýlerinde bolmagy ruhsat berilenligini, hem olaryň öýlerinden çykmaýanlygyny habar berdi. Hataýdan mara baranlara gözegçilik edilýär. Olaryň ýagdaýy gowy, olar öýlerinde, emma hiç ýere çykmaly däl edildi diýip mardaky habarçymyz aýtdy. Hataýda koronavirus epidemiýasynyň dowam etmegi şu günler dünýäniň poçta aragatnaşygyna täsir getirdi. 11-nji fevralda New York Post neşriniň habar bermegine görä Birleşen Ştatlaryň we Hataýyň operatorlary howply keseliň ýaýramazlygy üçin uçar gatnawynyň ýatyrylmagynyň global derejede poçta gatnawyna uly täsir ýetirýänligini ma'lum edipdir. Maglumatda Birleşen Ştatlaryň poçta gullugynyň dünýäniň 192 ýurduna ýolan bildirişinde kriziň Hataýa, Gonkongga we Makao şehrinde Hataýyň üstünden beýleki ýurtlara poçtany uğratmagy kynlaşdyranlygy ma'lum edilýär. Bu ýagdaýyň täsirinden ejer çeken ýurtlaryň arasynda Türkmenistan hem agdalýar. Bu bildiriş taýdylşyna görä China Post ýetirilmeli ýerlere uğradylmadyk poçtany wagtlaýyn saklar we transport mümkinçilikleriniň gaýtadan ýoly goýulan wagtynda olary ýerine ýetirer. Türkmenistanyň Lebapda vilayatynda owa hojalyk puwdagyna değişli zawod fabrikleriň ençemesiniň işgärleri zähmet haklaryny alyp bilmän kösenýärler. Mar vilayatynda bolsa büdjet işgärleri öz bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny natlaşdyryp bilmeýärler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli Azatlyk radiosynyň Lebapda habarçysy bilen gizlilik şertinde söhbetdeş olan vilayatyň owa hojalyk işgärleriniň ençemesi indi dekabrdan bäri zähmet haklarynyň berilmeýändigini aýdýar. İşgärleriň zähmet haklaryny tölemeýän zawod fabrikleriň arasynda Türkmenawadyň pamyk egrici fabrigi, paxta arasalaýjy zawody we himiýa zawody bar. İşgärleriň dekabr, ýanwar we fewral aýlyklary hinidem hasaplaryna geçirilmeýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 10-njy fevralda gurrun berdi. İşgärleriň sözüne görä zawod fabrikleriň ýolbaşçylary aýlyklaryň näme sebäpden berilmeýändigi barada anyk düşündiriş bermeýärler. Ýöne olar işgärlere bu barada gürlemezligi, dymmagy berk tapşyrýarlar. Ýolbaşçylar şu aýyň 15-ne çenli aýlyklaryň bank kartlaryna geçiriljekdigini aýdýarlar. Ýöne olar dekabr aýyndan bäri şoňa meňdeş wadalary berip gelýärler diýip Lebapda owa hojalyk işgärleriniň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol indi tas 3 aý bäri aýlyksyz işleýändiklerini aýdyp, munyň özleriniň maşgala büdjetine agyr täsir ýetirýändigini hem belleýär. Aýlyk bolmany sebäpli öýe zerur bolan adyk we senaat taritlerini hem alyp bilmeýäris. İşçileriň tas ählisi diýen ýaly dogan garyndaşlaryndan ýa-da tanyş bilişlerinden alýan kart pulunyň hasabyna ýaşaýar. Hojalygynda başga işleýän adam bolmadyk işçileriň ýagdaýy hasta agyr. Ýöne işgärler işden çykarylmakdan gorkup seslerini çykarmaýarlar diýip Lebapda owa hojalyk işgäri aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Türkmenawadyň pamyk egrici fabriginden, paxta arasalaýjy zawodundan we himiýa zawodundan kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Lebapda owa hojalyk işgärleri aýlyklaryny alyp bilmän kösenýän mahaly marly büdjet işgärleri bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny natlaşdyrmakda kynçylyk çekýärler. Adamlar kartlaryny aýlyklaryny natlaşdyrmak üçin vilayatyň dürli künjegünden Mary şäherine gelýärler. Şuny ýerden şäheriň hiç bir bankomatynda pul ýokdy. Adamlar uzak günni pulun gözlegine geçirdiler. Howa sowuk, olar ýagşyň aşagynda ezilip şäheriň bankomatlaryna aýlandylar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan marly habarçy 11-nji fevralda gurrun berdi. Soňky 3 ýyla golaý wagt bäri ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklarynyň öz wagtynda berilmezligi we bankomatlarda naqd pul ýetmezçiligi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýärler. Bu barada döwlet medeniýeti hem dymýar.